Assalamu alaykum mehriban tomoşaçlar. Bu sürpriz. Halkara Zenallar Günü münasibetli edil bu wagt biz Daşow welaýatynyň Köndürgen etrawynyň 40 ýyl geňeşliginde ýaşaýan Mekanjanyň adyndan Agzyr maşgalasynda ýaşaýan ähli ýakyn Zenallary gutlamak üçin ýörüýte geldik. Daşary ýurtda okap ýören Mekanjany da uzak hemne bagly durmuş ardy edýäs, okuwlaryna üstünlikler dileg edýäs, bir atly, awraýly işlerde işläp bir diplomny, gyzyl diploma gutaryp gelmegini dileg edýäs. Ähli türkmen zenallarymy 8 mart bayramy bilen toparmyzyň adyndan Zeyhun Production'yň ähli operatorlarynyň adyndan ýene bir gedek bärekler. Assalamu alaykum. Ne ýörüýte Mekanjanyň adyndan gutlak geldik. Daşary ýurtda okap ýören Mekanyň adyndan ähriwan ogluňyz. Ilki bilen hemmäňize berk jan saglyk. Zenallar 8 mart bayramyňyz gutly bolsun. Elmedama nurly ýüzüňizde gülki köp bolsun Allaha. Ne ilki bilen şu sowgady mähriwan käbetine goşurmaly. Nesip etsin gelece. Sağ ol. El şarpaly. Ne süýjülük tort. Süýjülük tortam Zeyhun has goýulat. Ine üstünde atlar var. Ilki bilen mähriwan käbetiniň ady Ejemjan ipdur. Ondan soňra Selbi gelnejesine, Elif Nur jigisine, Dursun Cemal ejekesine, Ogulgul daýdasyna Mekanyň adyndan sowgat bayramyz gutly bolsun. Diňe bir süýjülük tort däl, ýene de sowgat bar, ona mädir goşurarys. Ine bu sowgat ýörüýte Elif Nura. Alji. Ine ýene bir sowgat bar, ine bu sowgadam Elif Nura. Alji. Ine bu sowgat Selvi gelnejesine geçira. Ne elde mana döýlen. Ine bu sowgat Dursun Cemal ejekesine bäri gelenine goşurarsyňyz Mekanyň adyndan. Ine bu sowgadam Ogulgul daýdasyna. Aýda nesip etsin. Ýörüýte ýegenjiň adyndan, Mekanyň adyndan. Erir mehmanlar mehmançylygyda geleniň üçin sag bolun, bizi gutlak gelipsiňiz. Şondan soňra bizem size minnetdar. Bizem şu maşgalamyzyň adyndan käbesi doýdyky doganmyz gutlak gelipdir. Hem daýdasy bizem gutlak gelipdir. Gelejekine gutlap hemmämiziň maşgalamyz gutlak gelipdir. Sag bolsun ýegenjiň. Ýaşy uzun bolsun, görjekleri gowul bolsun, işleri urawa jalsyn, ýoldaşlary hak bolsun. Mutama okuwlaryna üstünlük hemrasy bolup, şular ýaly diplom toýlarynda gowullarda oturmak nesip etsin. Oğlum Mekan, sagaman ýör oğlum, sagja bol. Eden hyzmatlaryň Allah ikesset gaýtarsyn. Sagaman ýör. Sagaman okuwuň gutaryp aramyza gelip gowuşsaň bolýar. Sagja bol, ömrüň uzak bolsun. Oğlum. Sag bolun, birinciden Ece 8 mart Halkara Zenallar Günü bilen tüýsüramdan gutlayan Gyzymjan Elif Nuri daýdam, Ogulgul daýdamy we ýan ýoldaşym Selvini. Görjeňiz gowluk bolsun. Şu bahar gulleri ýaly ýüzüňiz nurana gülüp geçsin. Sag bolun. Mekanjan sag bol, köp şu sürprizleriň üçin bizi biziň hemmämiziň adymyzy tutup sowgat ekekde goý bereleň üçin sag bol. Janyň sag bolsun. Hemişe gülüýüzüň solmasyn. Elmedama janyň sag bolsun. Ýerde getsem gül oýnap gezgen. Toýdyk gelneje ýörüýte Mekanjan internet ulgamy arkaly şu goşgyn maňa ýollapdyr. Şuna okap bereň. Zenan nimet dünýedir. Adam zada dowamlary. Gelip gidýän demiňlary. Sorup alýan howaňlary. Zenan başy dik bolsa, ýaşaýşy guwaňlara. Ondan gymmatly zat bolmaz. Tumaryňlar, dogaňlara. Çünki zenan ýaryňlara. Çünki zenan gyýdyňlara. Çünki zenan uýaňlar.
çünkü zenan enendir diye. Zenan demek enendir, yar gece yatyanır, dansa verse oyunur, anzaklarda doğunur. Hordar etmecek bolu, çar tarafa enenir. Sebep ol enendir. Zenan demek uyandır, yüzün nuru tuvağı. Yaxşı günne begensin, kıyın gününde süyendir. Sana gelecek dertlerin önündeki kayandır. Sebep ol uyandır. Zenan demek dünyadır, adamlarda doğandır. Gödüllükte tay olma, yaşaysa güvendir. Zenan demek dünyadır, adamlarda doğandır. Gödüllükte tay olma, yaşaysa güvendir. Sağ olun Dursun Cemal kıydım adınanım kutlayan. Sağ olsun Mekan. Kıydım ad Ecekan adınanım kutlayan oğlum. Köp sağ ol oğlum. Ömrün uzak olsun. Şimen ayda näme sözlem oldu Ecekan'ım şu sözler aydı sana. Canın sağ olsun. Geden yerine kovucu olup okuğun kuvvet kutorp gelsem bize şol lokon bağıtı oğlum.